يا حبيبي يا محمد يا شفيعي يا محمد. Biz ey musulman oğullar, gidere jayımız yok ahirim. Peygamber zanın öňçäk behterin qarynlary sanap aýtdy. Şo qarynny geçen adamlaryň ýerine söýleýän. Şol adamlar hemmejigidäni şu bizim ýolumyz şol adamlaryň ýoly. Öz Imam Agdam Abu Hanife mezhep başymyzyň ýoly, Imam Şafiiň ýoly, Abu Mansur Maturidi'niň ýoly musulman oğullar. Amma mutaassifany bir ýydy ki şular gelip kabul etsek dä bolup başlady. Şulun kadamgalaryny, şulun ýörýän ýollaryna kadam goýmajak boldy. Haýsy zamanyna geldi şonu düşüneýlim. Eger men aýdýanym naqsy bolsa, eger zabanymlal taryhy ütgetýän bolsam, eger men şulaň däni öwüz gelenliginde, hasan gelenliginde ya ayet hadisi ütgetýän bolsam, ey musulman oğullar, gidipdi tahqiq etler aýdylýan görüňler. Doğruca senet, doğruca tarih, ayın aydınlığı ýaly, onun ördüğü ýan aýy ýaly bolup ýalgyllap duran gurrunla bula. Bilýäňizmi? Mene sana belki ata baba kaka, köýnü tahsirlerimizde Hywa Buharaň ýoluna, Imam Agdama hatta dille girip bulara däni harab o batıl iyide aqidemiştik. Bula ya Resulullah diye, ya Bahuddin diye, bula bir kofur bolýa, hatta cesaret edip şirk bolýa diýip başlan millet haýsy zamandan bäri ba. Dogry taryhy waragdyryp görsek, ýanky buzurgwarlar ki şu 3 garnyň içinde, 4 garnyň içinde geçdiler. Hop 5-nji garyn geçdi şol agyda bilen. 6-njy garyn geçdi şol agyda bilen. Yani her garyn 100 ýyl aýdýan ha. Şumal 1400-nji ýylda geçip ýetsem 14-nji garyn ha. 6-njy garyn şo agyda bilen geçdi. 7-nji garynda bir adam geldi benami İbn Teymiyye. 7-nji garnyň adam taşy. Geldi de ýanky urrun tapyp başlady. Ya Resulullah diýmeli, fakat ya Allah diýmeli, fakat Allah'dan meded islemeli. Sen mege Resulullah Hudaýmy, mege Bahavuddin Hudaýmy, sen näme fakat Hudaýy çağırmaýan. Şu gurrunlary İbn Teymiyye diýen bir adam 7-nji garnyň içinde başlady. Kefine kim gulak atdy? Hiç. 7-nji garnyna bir şu tek adamdy. Beýleki millet hemmejigi Imam Agdam we Maturidi mezhepde şolaň aqidasyny. 8-nji mezhep 8-nji garn hemmejigi şolaň ýolydy. 9-njy hemme adam şolaň ýolyny. 10-njy garnla hemme adamlar şolaň ýol bilendi. 11-nji garnla hemmejigi şolaň köne ýol bilendi. 12-nji garnla 1222-nji ýylda dünýä gelen Muhammed ibn Abdülvahhab diýen adam geldi şol İbn Teymiyye'nin aýdan sözüniň ýerine alyp gitdi. Bäde sahar 7 sal 400 ýyldan soňra hiç bir adam on kefine ähmiýet bermediler, teveccüh etmediler. Aýdyn ütgäpdirdiň diýdiler. Hiç kim gulak asmady. Ki Arabistandan Muhammed ibn Abdülvahhab diýen adam şoň ýoluny terbiýesi bermäne durdy. Şoň gurrunlaryny, sözlerini, ýazan kitaplaryny, şolaň däni alan ýolunyň ýyzyny aldy gitdi de o mutaassifana hemişe bizim düşmanymyz bolan dünýe gelip dünýede bar bolandan bäri peýgamberlere düşman bolan hemişe Peygamber zany fen berip öldürjek bolan millet häzir güne çellin Qur'anyň tanıtýany inki aşaddan nasi adawatan lillezina amanul yahud diýen adamy Ingilistan millet geldi bir adama däni temin etmäne durdular. Şol adam Muhammed ibn Abdülvahhab diýen adam Ingilistanyke Vahabiyet ýurtdy, bula ýanky Yahudiyet dinini
o Yahudiyeti ki fakat İslam'ın aleyhine düşmaniliği vardı ki Kur'an aydiye inne eşedden nasi adaveten lillezine amenul yahud imanlı Müslümanların inki dereceyi bolup yatanlarının düşmanı Yahudi demeyem Kur'an'la. Şol Yahud geldi sana deyani arka oldu. Bir yolu deyani terbiyesi verecek bolsan, neşr edecek bolsan, kitap bardın ya eritecek bolsan, paylaşacak bolsan, buğutça gerek. Buğutçası temin boluşu taraftan. Ki koy deyimi İslam bir qov bulaştın. Bir qov bir-birini tayaklatırlar, bir-birini yamallatırlar, bir-birini deyani sevuşturlar, bir-birini cedilleştirler, bahs-o mübahese olsun, ihtilaf olsun, ağlalaştırlar, ağdalalık aralarında olsun, üsmesin şu Müslümanlar. Ah, şolong ağdalılığı indi nirayetdi. Şolong eden harçların näçaha yıl bäri gelip zahmet çekip duralları nirayetdi. Şuun kuun kelime ve salo hak şol Ingilistan'ın temin boluşu bilen şu yurtlardan näni Müslüman yurtlara däni gelip näzir dargatdy dedi. Näzir adamlamyzy däni cahani fikretip gör, dünya oyuncu fikretdi gör. Ö Türkmen sahramyzdaki Türkmen iki ala olup bar ya, ağla olup bar ya, ol öz ayında dünya oyunca nagat koştarlar verdi Müslümanların ağzına. Her haydi geyim hellen içinde ama tiri tüfün bilen bir-birine atış koyan etmedi mi? Ey Müslümanlar valla, şuun kun Yemen'de, Suriye'de, Irak'ta, Şam'da, işim yok, beyleki yurtlarda ne kadar ha Müslüman ölüye, ne kadar mescid göçüye. Ey necre olukon ziyafeti ki, Afganistan'ın Mazar Şerif yurdunda 10 yaşındaki, 12 yaşındaki hafızı kul olan çağılır, Kur'an'ı 30 paranı kursağına cahilap deni, ahunçılık bir karıçılık ziyafet, bir olukon farığı tehsili ki Mazar Şerif'te oldu, nemi günahları vardı bir tane, şu milletin bombo, şu muşağı veren, şu tane götürmesi veren, nerede çağıcıklar şol adı tiki para olup gittiler. Nemi günahlar vardı şu Müslüman? Aya kafirdiler mi? Aya müşrikdiler mi? Günahlar fakat ya Resulullah di. Günahlar fakat ya Behavuddin demedi. Aya şu günahlar nerede çağılar nazır tiki para edip koydular. Enesi deyani gözleşi otuydu. Bir deste gül velen oğulcuğum hücreden kari olup buğun ceşni var. Oğulcuğum gelse men boynundan atarın iptani. Ama oğulcuğunun cenazasını getirdiler. Cenazasının üstüne koydu o gülünü. Ey Müslümanlar valla ne kadar ha Müslümanı kırı oti. Ola da İngiliz'den gülü oti bile. Müslümanlar kılıç ursa bir-bire. Müslümanlar kılıç ursa bir-bire. Devlet dönüp değiller noksan egelliği. Zulmeyle bir-birin sansa esire. Felek bu fikirden peşman egelliği. Bir-birini çapmak erme verlikten. Ah sözüne dönün mahtum olcan. Mahtum ol hakam. Ağzından doğduğundan okşayın. Nagat kavgaydı ya. Bir-birini çapmak ermez erlikten. Bir iş şeytanidir. Belki körlükten. Ağralılık ayırar iri dirlikten. Bundan devlet dönüp düşman egelgeyi. Ah görüllü yok bolup bir hesip kaldı. Görüllü yok bolup bir hesip kaldı. Yaman yalovlanını yol kesip kaldı. Şeriat hiç bolup bir tesip kaldı. Zamananın şoğu şeytana gelgeyi. Hayır şeytan keyfetti ki bu arada. Müslümana tiri tüfün çıkıvati. Müslümana tayak uzadıvati. Müslümanın yakasını tutup bir-birini öldürecekten, karançağını verecekten her haydi da kâle Allah, kâle Resulü vetillah. Her haydi Rabbim Allah diyotillah. Kıblan Beytullah diyotillah. Kitabım Kur'an diyotillah. Peygamberim Muhammed aleyhissalatu vesselam diyotillah. Ama o grubu ona müşrik, o grubu ona müşrik deyip gelip ya ey Müslüman doğullah bizimle ne mevallan ya? Ne dip atava ve kaka yolumuz, ne dip behterin kurullar, behterin karnına geçen adamlar yolunu yitirmeli. Ne dip şolun batan zayını katanmasmalı, ne dip şolun barcık zayını barmalı elbet. Behterin iman avreyde awliya olup geçiptirler, veli olup geçiptirler ki
Öňki ulamalar zaýynly bolsun, öz mahtumul kakymyzyň özü boljak dälmi? Aga şoň agydatyny men kabul edýän, kim kabul etmeýär şoň agydatyny? Türkmen elati kim mahtumul kakymyzyň agydatyny kabul etmeýär? Kim şoň ýürýän ýolyna ýürüjek däl? Kim şoň gadam basan ýolyna bagadan başjak däl? Kim şoň baran jaýyna barjak däl? Mahtumuli bizim ummatyň haslaryn, ýad ederin, heweslerin, çağyryň, mededislerin, ýaxşy ýaman hallazeni Peýgamber zana goşmaýarmy? Çağyryň, mededislerin, ýaxşy ýaman hallazeni mahtum gulum muradym bar, mahtum gulum muradym bar, arzym bar, haka dadym bar. Şafaattan umidim var. Kıl küfrde dalla seni ya Resulallah. Resulullah zana koşuyaşını. Biz ey musulman doğullar, yönü bir bidirek gurrunlara, bidirek pikirlere, bir ayetin üstü velen, bir ayetin zahir manası velen, bir hadisin zahir manası velen, onun içinde ne kadar gurrunlar yati, ne kadar ha gurrunlar yati musulmanlık olla, onun içinden haber tapmani, yönü bir ayeti kıyçı kari edip, yönü bir kesipçik gerek yericiğini sana aydıp da, Kur'an şey diyar ahirim değil yerlere alınmayalım. Şunun gören Kur'an'ı Ebu Hanife görmeyiptir mi? Şunun gören hadisini aya Ebu Mansur'un Maturidi görmeyiptir mi? Ehl-i sünnet vel cemaanın buzurguvar ulamaları şuma halkı görünýän hadisler şöyle görmeyiptirler mi? Şolun gören ayetleri ki bagtar ayet bilen rakbara baglaýarlar meni seni. Şol ayetleri Imam Azam görmeyipdir mi? Imam Şafii görmeyipdir mi ya? Şol görüdür o näzire ya Resulullah diýip geçipdirler. Ve men bugun kuwun mama meňdeş häzir jur'at etdi Imam Azam istiwa etipdir ýoluny diýip Hudaý saklasyň nauzu billah. Biz ey musulman dogullar gayrat edelim inşallah. Ak yol, hak yol, kadim yol, Xiwa we Buharanyň ulamalarynyň çeken zähmetleri, öz köne takdirlerimiziň çeken zähmetleriniň özü boljak. 20 ýyldan aşağı okuyan adam ýok musulman dogullar. Şu buzurgbar ustadlar, buzurgbar tazirjallar 20 ýyldan aşağı okuýany ýok musulman dogullar. Her haýsy näçe ýyl okypdyrlar şu Xiwa Buharada. Ve şu ak yol, hak yolu getiripdirler. Indi biz näme şolan gadam basan jaýyna gadam başsak däl. Şolan ýa-da o aqidatyny kabul etsek däl musulman dogullar. Biz ýok inşallah gayrat edelim.